Öwrenşmeýin sensizlige bize ne tanış bu şırşırımly duýgular. Säheri senki bolmasa bu gecelerin gerekler ukularım. Yine de sertmegin gerek men içime ýylgyryşyňy. Öçer ýaly otlar öçer ýaly gahar yine de geler ýaly bahar ütgär ýaly acı tagam dogry ýoly tapar ýürek käte arasynda ýalňyş tagam. Ýeti bıçak bilen kesmäge çalışmana çalymda sen sözleriň we sözlemleriň duýdy köp ýarama duýdy salmasaň gerek. Sen maňa gerek ýöne bu gedek. Ejiýär ýürek menim gözüme seredeniňde görünen okmy ýalňyşlaryma ökünüşim bu ýüregi menden alyp äkidişiň ýaşolma söýgä düşünüşiň seniň. Bu meniň ýeňilişimden emma senden geçip söýgä inanmany besedişim. Sen gittin kim gali aýtmaňa adyňa gaýtalap garşdy gaýryma maýdymy gurly hany maňa taýdyňa gittin ýenemen biderek halymy ilbelet aňymy dil gerek sana barýan ýollaryň bary kerek. Asmanımın renki karalı, zeminim hem senki yaralı. Soruyan sen kim, cevap vermendim yan duruni. Görköz hanı adalan, hanı sadıdın. Sen adan söýgüdün, men molsa adalan. Sen inni adalan. Durdy wagtymyň sagady, sen mehrim däli pikirlim üçin adady. Sen çarhynda ılgap aýyklam ýadady. Gözlemde yalan bolsa da maňa garşy söýgüň badydy. Unutma